Türkmen toprağını asudalyk mekanyny öwren. Baş halifamyz, Gahrman Arkadağymyzyň şeýlekem biz ýaşlary beýik görelge, biz ýaşlary beýik görelli Gahrman Arkadağ ferdarynyň saýasynda gül watanymyzda her günimiz toýdan başlanýar. Eller balyal aşperlerden, kalpları gülyal bebeğçilerden, mehir muhabbetten oğlu hizmet ediyen ustad oğlan gıylardan düzülen Şamelek pavilyon sizin baktlı unumuzun şehri olur. Şamelek pavilyon kezvette, nığmatta, güzellikte ayrı bir dünyada. Toylarınız Şamelek pavilyona inanın. Hayalınızdaki erteki kapıyınızda canlanır. Barguşun men asmanыңda galgadım, durmuşum sen kuwadım sen kanatım, ejidlen egbarlan gowşan halatım, dağdan arkam menin daşdan bilim sen, Türkmenistan vatanım sen, ilim sen, şanıňa müňsetir yüzläp bendim var, güllep baryan owa şäher kendim var, halkyna wepaly prezidentim var, dağdan arkam menin daşdan bilim sen, Türkmenistan vatanım sen, ilim sen. Assalamu alaikum. Gahrman Arkadağly Gahrman ferdarymyzyň taýasyna gününden gül açýan eziz watanymyz Türkmenistanyň mehriban ýaşaýjylary, hormatly aýdym saat töýjüleri. Gelecekte ata vatanymyzyň wasfany dünýä ýüzünde mukamat alyp aýdym saat alyp wasp etjek ýyllyz aýdymçylamyzyň Türkmen sunugatyny ilkinji baskanjaklarynyň biri bolan müňden biri şow bätleşiginiň ikinji tapgyry dowam edýär. Kemi şekiller ýaly bätleşiň başyny biziň bugünkü gatnaşyk wekini jiglemizde adalatly baha berjek emin agdalarymyz bilen tanıştyryp başlaýar. Türkmenistanyň at gyzynyň artisti Dewran Saparov. Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdiýewa. Mahmud Owadly Halifa Bagşymyz, Pelwan Halmuradov. Şeýle-de mehman dostlar, kemi şekiller ýaly bugünüm bizde ekspert ökmünni Esbiter mehmançylykda. Ýagşy redaksyonyň adyndan prodüser Ýagşy Boşonow. Hoş gelipsiz mehman halifalar. Ilk bilen biziň proýektimizde bir wagt aýryp gelýäniňiz üçin men size tüýsüregimizden topormyzyň adyndan minnetdarlyk bildirýän. Emin agdalar toporam bir başyny gowardy ular bilen başlap berdiňiz. Pelwan halifa, başysyna. Assalamu alaikum mehman adamlar. Attaşan bu önemine tuvaleme yine bir müňden biriniň yine bir tapyr, yine bir sanynyň başyna durs. Inni hasam öňkülerdenem ýiti çağalan yine saýlanyp şu ýarşymyzyň ahyrky sanlaryna gelip duruşlarda. Şu ýarşa gatnaşjak çağalan hemmesine üstünlük arzu edýäs. Halifalar bilen netijedenden bir adalatly bahalar berip şu çağalan içinden ýitiden ýitisini saýlamak borjudur da boynumuzda. Bir netijedenden bir sagaman bir çağajyklar näme diýeň çağa göwnlerini ýykman, öýköletmän düşünürip bilsek ana biziň şu işimizi etdigimiz de şundan. Iň kyn ýerim şu da şu ýarşyňy. Diyecek bolýan adam hemme gatnaşýan çağalar üstünlük arzu edýäs. Canlar sağ olsun. Şolar ýaly ýurdumyz var, tüweleme bir parahatçylygyň mekany, Gözel Türkmenistan ýurdumyz. Zaten başynda duran, sakasynda duran hormatly arkadağymyz, hormatly arkadagy sevdarymyzyň saýasynda şolar ýaly toýly günler, ýarşly günler, aýdymsarly günlerimiz kän bolsun, canlar sağ olsun. Çağalarymyzda da ýene bir gezek üstünlük arzu edýäs. Dünýäniň iň asuda ýurdy, gül watanymyzyň rowaşlyklary hemişe dowam bolsun.
Elmadamada ben baş halipamız ähli hayırlı işlerde görüllemiz kahraman arkadağımızın belent baş aman bolsun. Edil prezidentimiz kahraman arkadağı serdarımızın başı dik bolsun. Alıp barayan beyik işleri rovac alsın deyip biz bähdeşimizde başla vereriz. Müngden bir şow bäherşimizin ikinji tapgyry dowam edýär we çağalara gitdigiçe güýçlenýär, gitdigiçe ýitileşýär. İlkinji gatnaşyk jiglemizin biri, olan bir ýetijiglemizin biri aslında ýaşaýym. Garşalýar baha bermek emin agdalar siz bilen sahnada Söýün Orazurdyýew garşalýar. Assalamu alaykum mähriman tomoşaçylar. Men Söýün Orazurdyýew. Awa müňden birine döwletge Orazurdyýew mamagasy. Bähdeşige 2 dogan mal gatnaşýar. Öz ara guruluşymyzda haýsy bolsa birimiz finala barar, tibardy ödýär. Ýöne bu tapgyryna nesip bolsa ikimiz hem geçer. Biz okuýumyzy goýar, sizem bahaňyzy goýun. Hananna alen aly meýdany özüm görkezerýär. Her bir türkmen ojagyny bagçalyk etiren, hak howsarymyz gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Goý olaryň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaşyklary wesensin. Assalamu alaykum halipalar. Men Söýün Orazurdyýew. Wa alaykum assalam. Söýün näle? Oo. Söýünjan inimiz dine özünnäl taýlykdy. Inisi ba döwletjan. Onam taýarlaýar. Ha, halipasam bolamsyn döwletiň ya. Aýna o halipa maslahadan berýän doganym bolan üçin. Ana. Näçe ýaşynda özüň? 16. 16 ýaşynda eýem öz şägirdi we olam müňden bir olaýmaly olaryň birde. Eger öz almasa-da şägirdden bir alsa-da men müň razy diýär. Ýaşyna garamadan eýem halipa maslahadan berip beren olan. Ene Geçen Recep tadan aýtdyň bir aýdym. Ütköşü gowaýdym aýtdy da odan aýdym. tomoşaçylar müň çykysyny gaty gowurdylar. Onda dinläliň da badyny ýatyrmaly. Özüň uly wagtlardan kimi dinleýän? Indi bir halipa tutup gaýdyň ýolundan ýakynrak. Merhum Bagşyma Sakjepbarow, Mäle Garaýew dinleýän. Ondan garşy Türkmenistan Halk Partiyesi Haji Almamedow. Öyleme. Eş bizden galan dinleýän keninde. Bolu deýince hani nimedelle dinläliň da anna. Ya ul hotyň ýaşy.
gelip giderin ol sözler sır bolup şol sözler sır bolup galmasın menden sayladım hakka aşıklanıyordur. Men dünyani gördüm senin gözünde, senin bat yılgırışın yalkın saçıp dur. Men dünyani gördüm senin gözünde, senin bat yılgırışın yalkın saçıp dur. Yılgır sen mehriban, yılgır izizim, yılgır sen, yılgır sen, yılgır mulayim, yılgır sen, yılgır sen, yılgır mulayim. Şuat şolan 2 yıl bundan has dayo sesi vardı. Şuat çalışık döwri öyle qıyıp aydan ok belki şu adam bazı aydan okta. Yani şuat yuvaşlıktan öz okuyuvni tecrübesi bilen ütküşkat korkuzuda. Yaşadık içinde. Yani ben yaşanım bilen sen yaşanım biraz peyda etme mümkün. Yani bulan has peyda ediyordu. Şoň şeydedir Pelwan Halipa. Şular ýaly gowaýdymyz bar aslında. Gözlerimin çekip darın tipasam. Seýinjan tuwalama. Türkmen sunuwat ýa-da Süýji sunuwat ýoklay ýaşan. Bäh. Köýne Halipalamyzyň aýdan sözü var da, durdaga. Bir perdede 10 perde, 10 perdede 100 perde diýer ekenler şonu tapana. Hawa sesiniň çalşýanja döwri ýöne tuwalama bir şerinden mulayim jet bir ýerine ýetirip berdi Halipa. Ýogsa ýanky maňsat aýdymam däl şeýle alanda. Şoň duýgusyny berip bilmek esasy wajyplatlaryň biri hem mana bizim ustad ýollaşymyz ýanky Hoca Muhammedşan hasam sen aýdymyň keşdelep berip berdi. Bulam muň üstüne de hasam bir şirinlik goşdy da. Hawa. Özüň asyl uğruň tutarmy? Tutarny okaýan ha? Aýt bolam. Bolmadymy? Diýene ýaşan inniki çağalar hasam ýöne emmeden bir şeyin çağalar da tuwalama bilen haýsyna näme diýjek ýöne Seýinjana diýer ýaly adam ýoklayp tuwalama. Sağ ol aleyküm. Çiğitlep çık yerine yatırıp berdi da. Da, yani çiğitlep çıktı yani çiğitlesen sesine bolýar näler. Yani sana şey misal etip berýär-de. Indik tapar çykşady, çiğitlep çykşady hemen o. Da. Maral Halipa näme diýär? Siz Maral Halipa ýaşady şulaýdym da şuat. ýaşady. Şeýle bir duýup aýtdy da içinde öýdi. Ha. Mena şu diňle bir hiljek bir ýerlere gidýän bir Nire? mulayim bir. Nire mysaly? Odan ýerler, şonýal ýerler ödäme ilk bir hil içinde ýaşadym şulaýdym. Yani Süleyman'a berdi ýatyr. Ha. Duyya, Süýji duyya diýär. Süleyman. Bir hiljek duýgular ýetirbildi da. Ha. Diňleňdi. Tuweleme. Sağ ol, Berekella. Mena bolýar diýen. Siz bolýar diýär. Äger Pelwan Halipa şu anyk netijeni aýtmady. Ya netije aýdylan ýa-da Aýdylan Seýinjan ýaly. tuwalama. Söz Aslında ýok ýöne diýdi şu ýa. aýdymlary ýazýan kompozitorlarymyz, sözüni ýazýan şahyrlarymyz näme diýjek bolýar, näme duýguny beresi gelýär. Şonu Seýinjan aňlady bildi da. Hakyky. Ha. Hakyky. Ata geldi gary ýagdy Halipamyň hada. Ha. Sözüň bilen.
Bir edek şu gurungdaş bolany men hiç başlan wagtyň hiç bir ödme gönüm yetenekdi da aýtsma tetimin güýjüne dady. Ondan sonra halipa maňa şey diýdi. Şol hiç ýadymdan çykanak da Maraljan idi. Aýdym aýtmak üçin adamyň ýüregine barmak üçin gıýgyrmak hökmän näli. Şu ýürekden aýt etata diýdi. Maňa kän heretme diýdi bokurdaga. Ýürekden aýt diýdi. Adam sen duýar ýaly diýdi. Ana şol maňa bir uly näme diýilýär tapak da ýekece sözi şu halipam. Maňa uly giden zada öwretdi da. Hawa. Şu yerine şu adı etsak doğru ola da sesi yokum bolsun ya da dayağı ses eşekte de var ulanıp bilmeden peydası yok diyor da. Gatı doğru. Doğru. Hakikaten hem aydımı sağlam koy. Yılgar sen mehriban, sen neyi güzeli, şey sağlar mı sorar mı? Yaman oğum da dedi yara. Şimdi bu duyguların içinde yaşap lezin çıkaran Euraz yaparım Halipa. Men ara şu barınçı kuplet aýdanyna şumat ödüňe doli bolmaly ýaly diýip aýtdyňmy şu wagt şonu? Awa. Öd goňuňa laýyk dämi? Awa. Men şu barınçı kupletni aýdanyna ýam goşma goýdum la bolýar diýip. Ha, ikinci kuplet ütköttün mü? İkinci kuplete de ütköttün mü? İkinci kuplet yo ütködem aklay. Daş. Sağ ol Halipa. Alwan. Ne diýetdiň jym? Inim, netip bolsa sana inniki tapgyrda garaşýanlar, söýünjany bir el çarpalyň adamlar. Berekella, ýör oglum, ýör. Änüň bahtiyar ýaşaýjylar we edip mihmanlary bar zat bir ýerde. Ynymly feodal merkezinde amatly market, owadan restoran, datly kafe, şeýlekim gyzykly çağalar dünýäsi. Kemmesi siziň üçin. Ýür. Marketin bahalary bilen tanışmak ilkinci töýüň ilkinci duşuny ýatlatýar. Şolar ýaly. Buýduňyndan hayran alıp şeýle bir ýakan. Öz işine ınamlı aşpiyatlaryny tagamy, ınamly hyzmat, şeýleki mihmanlygyny ınamly oturmak üçin ınamly kafaýatly maslahat berýär. Sabrım yok. Şu wagtdan şol lezzet taap göreýin diýseňiz, onu 10:70 jaňadan eltip bermek hyzmatyn. Bizim salgymyz Änew, Türkmenistan köçesi. Nirrägi diýseňiz, Maktumul bilen Änewiň çatyrygy. Size ınam bilen sedip duran ınamly feodal merkezi. Gelin, size garaşy. Assalamu alaikum halipalar. Men Celil Wazirdiýew. Salam. Celil. Bah. Tötänen düşen nazigime bäsleşe. Tötänen düşen na bilemmi? O jigi saýdym O aýdym. Inni diye ağam diye aydım zatı gülmem geçen ak diye. Öňüm diye kiňle nädim ölündüne jigim diye bags boljak diýetdi diye. Ben öz başga kär howuz edýärdim diye. Inni gidesme men oşkardan näde. Ağız tuğlama dayantıra. O biraz diýene bir ýaman ýurtany şaý diýip o. Näme aýdym bilen gelinçi? Maral Zeyrenni. Maral Zeyrenni. Ýam şol aýdymlara bardyňmy? Haw. Onuň näme? Ýarşyň ayaklardan Haw. ýokarak atlara topulýarda çağalarym tuğulamy. Gaty. Onuň näme mizigim? Indi şu wagt öýde indi edi şol eden ýagşylaryny diline alýamy. Ay men üçin geçirdiler sen zat diýäme ýa galma gurumlar. Ay Basta alladi. Diýär-de. Kim taşlady. Näme diýetdi? Sen müňden mera sokonam men niýetde. Edi başa bäri geldimi? Awa o görüp oturanlar. Görüp aynı zimza indi bu sapar öwür diftilen edi zäle birin sen adyň ýady şöyle etsene. Bale.
Maral değirenliğine azıcık beyrenliğin oycan. Ha? Maral değirendirdi diyen. Hava. Maral durduğu başlaylı. Maral Halipa. Men ağa gördüm aytışını. Birinci yan maral değiren aytmam. Kıyınaydım da her kim yerini yetir bilen akım kadiyan. O halkaydında. Halkaydım, gat kıyınaydım. Ödüm. Yerine yetirin bir önemli. Sesinde de var, neme tüycülüğüm var da. Tüycülüğüm var, hava. Kaynavçıklarım var tüveleme. Sala birazcık utanıyan olan var ayni. Ulandım bolongda ul sahnalara çıkanda utanıyan. Ay bidem şon ya. Bidem. Halipası bolya deydin mi? O. Yavra Halipası ne deydin? Men bolya diyen. Yavra Halipası. Birda da halkaydım aytmakta. Diyeli estrada beyle kaydım sevaydımlardan diyeli. 2-3 etse artık ma jogapkärçiligi var da Celilcan. Halkaydımın näme üçin halkaydımda hasap diýip birdatpa. Men her ýerde aýdýana her çıkan çağa da şunu diýen. Sebäbi halkaydymda hasap bolmasa ol halkaydym bolanagy hem sağlaşyp bolanok dogry gerek. Ondan ýa bir seterjiginem ýaryndan çykardyň öýden. Ýa sağdan aljaratdym seni. Evet, nätten çıkardım. Ha, özüň aljaradың. Ha. Halkaydymda harpyň da awasy gidýär, sen bir seter ýatdan çykaraýdyň da. O. Ayın umuman alanda yani biraz utandı yığralık barken. Yok tonjonluğum bar o. Senin bir lokan adamın derecesine çekip bir senin bir artık maslahat talep edemokla Celilcan. Yönecigim innikinde yalňyşmajak bolar. Ba ahlasın ba halkaydymam hemme şagada halkaydymam aýdylanyk ma tuweleme gaty bir damana bir agraydymlaryň birine ýapyşypsyň. O, onam Samına şans berip bolýar Halipa. Yo. Ýöne innikide ýaman jogapkärçilik ýa oňorjak aýdymyň al. Bolýarmy? Ýa da bir aýdym saýlasaň, şonu 100 ýedek, 200 ýedek gaýtala gerek bolsa. Ýöne şu giýje 3-4 tuzurlarına da ýüzüň ýuman aýdyp berilýän ýagdaýa bar da. Böyle Halipa. Yo, alzyram özüňem sahnada alzyramajak bol. Bolmady gözüň ýumda gidiber. Böyle. Hiç kim ýok ýaletde. Ýaňsyň ýüzüne teredimde biz alzyra da okey wagty. Ya şara bir şey seyretme. Seyret dayağdayına. Näme etdi Halipa, näme edýär? Muňa bara Duranjanyň aýdyşy şans bereli. Innika goýja taýýarlyk gel, gaz gowraň aýdym bilen mara. Bulan gowaýdym la ýöne bir ýan kyza nemeden ýeri bar, tapan ýeri bar da birazajyk. Halipaň Onu biraz ýygryly utanýar da ýan. Celilcan Halipaň mamy? Hawa. Öwredýän barmy? Hawa. Gülşürüne öwredýär. Gülşürüne jemem öwretýär, kakyma öwretýär. Celil inni bugün ýatdan çykarmaýa, Halipalar şu gün ýatdan çykarmaýa sebäbi 3 saniýe minagda saňa gollow kömek etmeni bolýar diýçim, inni tapgyrda gaty bek taýnalgyn bolýarmy? Dogry diýipmana Celili. Ýörüň onda, ýer başdyra. Hi guys, ladies, gentlemen, and music fans. I'm Gridada Seyitnyadra, and today I'm very exciting and happy to be here. Hello. Oh, düşünýän adamlar da. Welcome to our show. Thank you. Aha. Salam, hormatly halipalar. Size Türkmen milli önümlerimizi, yani öýümizden, yani önümlerimizden getirdim. Eger mümkin olsa bermeýsleň. Neme mi? Yankı perovodu mu şu? Ya. Düşünmeden kıyım mı? Şey diye, mon diyen zati, size yankı diye baka berin de diye men aydın mı, şey daşına çıkışma, umum seyret diye baka berin diye. Bilen mi? Şunu benim geçirden, indikide men diye hat kovtaylan gelir diye şeylem Süleyman. Ha? Bey diye lan. Bey nimet ya. Değil mi diye? Ya, nemi salamlaştı gelinme bey ya. Hala.
Ay sağ ol. Özürlü keremli yerttir. Tuvelem. Öýümizden önýän zatlar hemme hem diýär. Yaz beýleklere daýt boş gelmezler. Yine var. Yine var. Tuveleme. Buna da aktırıp damarat. Sağ ol. Ay tuwele. Çiğcan. Bayağı olup durjym. Özüň mi şirdin bulary? Ha özüm şirdin mi? Tuweleme. Ay tuveleme. Biz için bizirmedin mi? Ana halipalardan kaldı. Ale. Bätleşiň şu sanna daşary ýurdaýdymlaryň iň meşhur aýdymlarynyň biri Fairy Tale diýen aýdym getirdim. Sağ ol. Müňden beri şo, menim parlamal fırsadım. Ýeriň onda. Ana. Nememiz bu yumurtgalar bişirilenmeýär. Ine sakmaly. Öyle halipa bätleşmem olayla. Yo aýny. Yo nime taýýarda gaýnada aýlansy maşeny. Jigim taňary elkadyn sağ ol. Çiğcan bana Ena taňa da adamydan käm minnetdarlyk bildim. Sağ ol taňary elkadyn Jimjan. Hakykat vilayatdan Diksiyanderler. Diksiyandyr taw nime dämegen hawa. She's a fairy tale, yeah. Even though it hurts, 'cause I don't care if I lose my mind. I've already cursed. Thank you very much. Beh. Söyleme. 40 kişinin tüykülüğü. Hawa. Beh. Ene buna baka vermek için ilki sözü SB Treveray'le. Ruxsat mı? Hawa. I'm so sorry. I cannot support you this time. Ya benim şunlar yaladın da. Kol kuruluşun dalıp çıkayın ne olmaz. Bana kuruluş mu şey? Gözün kuruluş. Yo, özüň bilýärmi şu wagt? Özüň öz pikiriňçe näme aýtdyň şu wagt? Oy. Tondan çıktın, rabagyň näle bir
Yeňdi diýen şol aýdym bilen. Yok. Ya ikinci yer al ya yeňdi. Ben onu dinledim. Yani men öz stilinde aytmak istedim sana. Yok, hayt stil aýdığında da tondan çıktın. Men hiç iýleýän arkaň aly bilmeýän. Galanam halipalar nemetsin. Sen ikinci tapqyrda jygyň gatwörşmele ikinci tapqyr. Ýa gördüň ha. Düýün kısanlaryna da ne ýanky öňden aýdan oglançyklaram gördüň. Bäsleşlik gatwyşly bolat. Gatwörşmek ýok. Galanam halipalar özüňiz de eşitdiňiz. Men pikirim. Onu birinci Devran Sapar, siz pikirini aydan. Siz de galaly, ondan sonra Piyap Halipa geçe. Indi var artistizm var, bu gyza bar da, artistlik bar. Fakna da gow gelşe. Ha, sesem gowdan. Sesem gow manaýym. Ýöne bilemok ýa şol aýdym birazjyk. Ya birazjyk gödegrak aýtdym haýdy ýa Süleyman, dogry dämi? Aýdymam kyn ýöne. Aýdymam kyn aýdymam saýlapdyr da. Arasını şu diapazon ileri bir hilak. Yuwaşdan yel Fortepiano. da şonyalda atlanda birazajyk gödegrak ýakylaşýan. Men şona Süleymanam ýa şonu diýjek golleýdän. Birazajyk dogry ýerine ýetirmedin. Men pikirimçe. Ýöne sesemma? Bular ses bardy häzir bulara. Yani aydym gow saýla bilmänsiň. Daşarut saknalarına gelişek gydy bul var. Şeýle alanda häzir gelecegi bar da. Hiç kim bilmediçim özümden başka özümden maňa sırdaş ýok başka men gönüm öýkeli içime salyan gizlep hasratlary men diňe ýylryan bu ömür geçip durtalım ýaly gynanýan ýatlap bardady yüreğim ağlı şonu giňer dünyam yüreğim ağlı hasretler gitsin durman hiç dadın soňy ýok munda göne diýäken şonu da yüreğim ağlı şonu giňer dünyam yüreğim ağlı hasretler gitsin durman hiç dadın soňy ýok munda göne diýä şonu da Anjimcan. Göne diýelim ka şonu da göreli. Göwüne demek pikir ýok da bar, näder beýatleşik bar, güýçlenip bar ýa-da, mena dogry aýtsam inniki de bar, göremek da. Inniki sanna men. Demek siz beýle kaýdandylar deňeşdirende. Gulzada hiç gelip neme ýokdur. Sen näçe ýaşyňda şu wagt? 10 ýaşadym. 10 ýaşyňda. Men näýil görýän sen Gulzadaň bir özüniň dünýäsi barlaý bu jegimiň. Ol Ýewropeýski ýanky zatlar öwes edýän normallar ýan kaýdan aýdym men dogrymy dinläp göremok. Bäh. Ýöne fortepianosy girim çykmy, men ýene tasy öz sunwat adamlarda sadandan sen kakyň öýlenende men sowdum toýny. Bilen. Ha, sen ýok bilýän näsin? Soňra video ýokmy wagtlar video. Aýdyma girişi çykyşy ýanky fortepiano diýilýär, haýyrlap çustu diýýän etjek bolýanda dogry edilen onu ýa-ni şo taýyn. Etmeligini bilýär da, bilýärmi? Ha. Muň özüniň bir dünýäsi bar, bu gyzyň. Ýöne Gulzadajan azyk sesiň bişmände ton sypdyrýan. Bilemok tolunmadan on bolup biler. Häzir geçeňde de bar, geçeňde de ýeňi jab bolup bilmeýäňde jymadyr. Mundan aňyrda bar, has güýçlükde de gatnaşýandyr. Bizem oňarsak işini gaýtarmajak bolýar. Öýüne bir aňyr uzy bir zat bolsa, sen beýdiýsen mar, sen näken zat bar. Sahnada gelişýän, sesem bar. Ýöne biraz edil pisrak daraýyn. Bor mu ya yok? Yok diýen. İkinci pikiri aytmak üçin
Pälan Halipa, mümkün bolar Maral Durdiýewa gerek beräli. Yo yankıcı yerine yetireni tesi ba yok del yöne yerine yetirsin ne doğrak yerine yetirdi. Men şonu aydatım ya şoň için. Sen aydın ama aytmadym edi. Yok olaydım diňe duýup aýtmaly. Maral Durdiýewa. Birazajyk ýalňyşan ýerlenmeli. Şonuň üçinem siz Atwyrma. men Yok diye. Balacığım. Pelvan. Gel. Sen gynanma jigim, bolmy? Gulzadany nesip bolsa. Sayda biraz jigimjan biz gynanýar, bizem gynanýarsyň. Yo, Gulzada artist gyzas bul. Häzir gynap tursa howa diýerdiň doýdy hawa. Moňla düýnüm turgançykda gördüň ana hilekdigini. Artistizmne söz ýok Halipa. Söz ýok. Nesip bolsa jigimjan şoň üçin müňden biriniň inniki mögtümine biz saňa garaşýa diňe üstünlük ardy edýär. Gulzada bir el sarpalyň oglana. Ýör ona. Ýör jigim, ýer. Bir nesil kofede. İşlemek için kuvvet, coşmak için ilham veren. Bu işte bana en gowy kömekçi nesil kofe. Nesil Kofiyat'nın zavodi, İmit önümçülüğüne değişli halkara 22.000 ISO sertifikatı bilen sertifikatlaştırılanlar. Amerika'da, İtalya'da bir neçe yıllık iş tecrübesini toplap gelen Nesil Kofiyat'nın ustad hünermenleri bu gün Kofiyat'nın onlarca görünüşü öndürüp onluk bakan iyi oldu. Assalamu alaikum mehruman tamaşaçılar. Men Nalif Tağaneli 16 yaşımda. Men sımotda 3 müzik izim oyan 47 sany aydın saz ýazysyny döreden merhum Halipam mumhur meresin aydınlaryny dinläp belki göwnüňize ýarar. Halkyny janyna eri gören gahrman arkadamyda. Ýurdumuzy ýagty gelejegi alyp baran gahrman arkadamy serdarmyda. Uzak ömür dileýän janlar sag bolsun. Tağanelli. Arma. Baro. Beh, wagt tap gelipsiň o. Ene. Şu toyda men näýärmişi? Şu toyda men näýär? Jaňa däňde ertir taýlyk badyr diýseň, toyda boşap jaňa derin. Ene 3 günlük taýlamadyň bir günne gatnaşdy. Hawa. Näme aýdym getirdiň diýip Nuriň aýdymlaryndan narda. Hawa, ejem aýdym. Asardamdan yerine yetirip dinleň baka. Gürleşelle, sen gaty tüwelemek kän muştoklan gaty köpelli bilýärmi? Ha? Edir haýdy çagany tomoşaçylar gowyryp, şoňa öz sesim berem bolsa, sen şoňa hiç neme azalla. Nähili duýular ýaşadym. Özüň duýýanmy ýola çykanda? Ha? Tanaýalan baran ýerde. Ul täsir etdi o. Ha. Fikirsindirim ulum ýa. O pikirişimden oldu. Baran yerine tanaýarlar. O. Muňara ýagşan faýlan ýoly Nurjan öýdi halka öýdüň o söýdüren oglanlar. Hawa. Halk köpçülik gowarýa-da, şeýärmi? Aýdymlaram gowarýar, herkimiň ýüregine ýaşaýan aýdymlary. Bu da şoň ýolun taýlap al, onam ýerine ýetirip bilse, adamlar gowarýar, конечно.
Gowurman onu. Şu yaşın allap gatnaşyp bolan akmaýmyňdan birini. On ýalyk bolsa. Nämet bolany? Yaşym allap diýen menem gatnaşaýyn diýen. Näçe ýaşyňda sensin? 16. 16. Boldy da näme? Men gatnaşjak diýende on ýalyk täsir edýär. Ya birinçi tapkyrda gaýdardym da näme gerek o? Ayıp, birinci tapkıramız görünsem boldy. Yo şeýle de görünüp oturýarsyň ha Gully hala. Yo toýlaň yetişmeýän toýlaňyza geçiri bar o arsa adadı. Ya da bir reply'dym ýazmanam gapdaryňdan alyp gitso. Maral Halipa bize biraz sorayın. Yo men dinlejek. Kimmelerden saylanan Ağlarının hıydanın Tebril var aylanan Bıdırmışın bedeli Senin gayan gaymala Yürek seni kuytaya Şanın mehvanisi Bize miras şanisi Şayın tepin kalmadı Batlıcını ağrıyım Yaman gepin bolmadı Kimsin senin bana Yer mağıtma bağladı Yürek seni duyguya Şanın mehvanisi Kimsin senin bana Yer mağıtma bağladı Yürek seni duyguya Şanın mehvanisi Geçim var kalbide Anamağa yar yar Benim kalbim her şey yattan Kimil bana adı yar Ellerim kimildi birbirinden udiyan Yürek beni kıytaya Şanın mehvanisi Ellerim kimildi birbirinden udiyan Yürek beni kıytaya Şanın mehvanisi Geldim seni kıysam Yürek bakın dolana Dile vurun yayrana Sevem seni öldürem Dünya yana yanı Barmak batan idi Yürek seni kıysaya Şanın mehvanisi Dünya yana ayağını Barmak batan idi Yürek seni kıysaya Şanın mehvanisi Ölür bak kıysan Şanın mehvanisi Şimdi Maraldur diye var. Senin fikrin ne? Men pikirime Kovlukmancık aykalk Yok, edin. kovlukma değil. Ol men öz pikirime aydın onun oğlanlarım cemleti. Yerine yetirsin. Sesin yağdığımı bilmedim. Siz umum neticeleri ikiden dinle. Daha giyin işleyin Alipa düşünürsün ha. Şunda beni ölmem boşanacak da diyeyim. Diyeyim karşısında. Öyle aydan alıp.
Yok diye. Yok diye. Evet. Bir yok ba suatayım can. Ferhat, sen bulaydın biraz var ya, onu yüdlüyor, agede bayttın şehir alanda. Bulaydım aslında var, Nurin aydın akşın aydın bulaydım. Dünya yala yalli oğulna vadidiler, yürek seni kuyseyer canım mehribanecim. Ömür vakı kuysenim kebe mehribanecim. Aksaydı adım onu iyirdi olur. Dünya yala ayarlı. Dünya yala ayarlı deyip o. Yaşaların hemmesi birbirinden uziyalı. Yo ne var oyun aydım del bir yatlamaydım aslında oğlum var. Yüdlüyor agede bayttın daray. Şimdi gezeri Espiter Finke böyle edik. Yani khasla dediler. Hat düşünýänler de aýtsa. Hava Nur Halipa diýende Pehliwan Halipa. Siz arada sizin yolunuzda 50-60 tane halipan hersinden bir alıp ayratin bir yol getirdik halk diýetinde. Tanjan var. Nur Halipan yoluna aydiýa da. Nur Halipa deýşler Döwranjan o bilmese Döwranlar ýaşdaşda Nurjan bilen. Jemläp berätmije kulana. Ne Döwranjan aýdaýsyn ýa-ni pikirni. Böyle. Men var Tanjan. Şumat Nurin hormatna sana bar diýenler şeýle alanda. Şu son hormatyna bar diýen. Ýöne seni birinji aýdyma bara. Mümkün olsa Halipa Nur Muhammed Meyrez Halipa'mda düzün aydymma şon bir himmet beräýin. Özüň düzüňmi? Hawa bolmaýan ýerlerim kakam kömek etdi. Ha. Bu onun datmy sazyny özüň düzüňmi? Ýok, sazyny özüm düzüňmi. Ha. Suwşekmi ta? Suwşekmi? Bu kurdusyňy mölle diýen. Sen şol özüň tutup bilmändiň. Tuğdu içen, özüň tutýan köp çağa şey diýe. Tuğdu içsem rakdan aram var diýenmi? Sen var Tanjan şoňa diýip apşok aýdym bala ýok. Ýöne benim etme. Jim bir turmasaňa ýaman espiter aga. Nimetini bilýänler, ýa Pehliwanyň halk aýdymyň taryhyny düşündirýär. Ha. Menim soňra aýdymyň nimetini bilýänler, ahali ýol bolsalar. Nurjan arada bir gurrun merdiň am şular halipam düşmeýär. Nur Meretov diýdiň şol garstym ýa entem girýär düşme. Ýok, bir ýedek gördüm. Düşüňde ha? Paýr. Pata berdimi? Bileýän durwaýdanym da. Pata dep arkama kakan bilýän ýöne. Garda ýadyma şoňa. Ýöne bile durup aýdym bilýän. Aýn opşym mara adamlar şuýna mara neme çynam tagan çynam aýdyp beräýin Halipatdan Nury. Ha. Onu zaňa diýatda paýr. Döwranjan saňa da şunýal toýlar gelýänmi diýip menim näil toý diýen bol mara. Gelip ardanca kuruluşyp gidýärler, o yetim diýip, ejesi ýok, qaqas diýip, ýok diýip diýär. Ardanca kuruluşyp gidýärler diýär. Toýa barýan bol 2 tane ejesi, 2 tane qaqas bar diýen bol. Ay neres. Menim oğullar ýallaram gelýär diýärdim. O. Ay durmuşdan nemeler diýenler. Hali şu bir rad etdim. Şeýle maşylar tetir bolup her 3-nji gün sizin gapyňyzda üýşýän eken toýa tutmak üçin. Çynmy şol? Öňkü toýa tutarlarym üýşýär, täzen gelýär diýe. Ya, pulun almana mıydın? Orada diýer gelýär. Ýene toýa tutmana. Ya düşünmedim ben şuma diýär. Maşylar tetir bolup durýan eken gapyňyzyň agdyna sizin. Aýo. Tetir howala ýok bar üç batan bagy ýokdy da, o şey. Nirde sen ni parar ýarlarla her kim öýe gelýär o. Ha. O. Böyle. Sen kine ýaşy zordan tapýarlar seni ha ýöne. Ýok, men toýy özüm aýlam tapýana. Ha, özüm göllep tapaýan. Hani? Ne aýdym aýtjakda?
Halifam düzenleydim. Başardımdan yerine getirip vereyim. Özüň düzüňmi? Kakam kömek etti bolmayan yerler. Höwes söylendinler. Sağ Nur Halifan aydan aydımı, kakam can aydımı, yani aman kadir üt kötü diskada, son tempinle. Kişilikte aydınlarına kovanın Aydınlarda kudilenip olanlar Kişilikte aydınlarına kovanın Aydınlarda kudilenip olanlar Nuracan en adına dola kalbim Halifan adın bilin beyle kalbim Nuracan bekliğinden mutluluktan Halifan şın ve bağlı şehir buldum Şanlışım Akbatana boybanımda oyanım Şanmal fadi verenin şanlışım Akbatana boybanımda oyanım Nuracan en adına dola kalbim Halifan adın bilin beyle kalbim Nuracan bekliğinden mutluluktan Halifan şın ve bağlı şehir buldum Kağın aydar her deminde yatlayan Her işmelen her toylarda yatlayan Bugün olsa yatlap damgın ağlayan Sayın Zeynep'ten oldum Nur Halifa İyil içini avrayladın, atladın Bugün olsa yatladın da ağladın İyil içini avrayladın, atladın Bugün olsa yatladın da ağladın Nuracan en adına dola kalbim Halifan adın bilin beyle kalbim Nuracan bekliğinden mutluluktan Halifan şın ve bağlı şehir buldum Awal, qoýdym döretsin jeýim o. Qoýdym bolupdyr. Hälim görüşüni aýtmalla. Sadykyň. Sady bar öňüm neme taýarma çyp da var ýöne agyr sözlerini hawa. Kakam düzü diýär sözler. Kakam düzüm sözlerini. O kakam bilen bile düzüm özüm şunýa Ya maslahat berdim. Sady Özbekistanyň halk artisti Ýulduz Usmanowa. Sadynadyr şo Babajan aýdym. Şondan ýaňşy şondan sonra. O ýeňi bar heň dara ýöne agyr. Ýeşe ýyllyň aýdym.
Monin ilki sözü Aradur diye vereli. Onun Süleyman kimi onun ödermez. Bunun yadan da Neme gidip çıktılar ayaksı bilen var. Döwran yankı mung saadana meňem barynysy saadanamla ýa döwran. Aýda aýtyp şu toýda men toýa çykaranam şolay. Uşga toý bar diýse bar, waýenni kamada menip üniversitega ýörep bardyklar. Bäh. Waýen kamada bar. On bir ýatylan ýerine ýydyna spalny bar. Üniversitega dolum gören ýerde durup arkaýyn bilen mundan çalyşyp geçip men diýin zalanyp jet bir üniversitega da ýörendir. Uşgudaşam bilenmi? Ne Hudaýa şükür. Kon samolyotla patlap düşäýmeli. Kerkeye toyu diýseler öň ýol açmaly, ertesi gün toy almaly leli sonra da inni Allah şükür. Hudaýa şükür. Gow ýurdum da gow şeň samolyotda gow. Öňlere näme şuň mysal üçin Saratda bolsaň ertir marda maşyny bary. Bir gün beherdenne ondan soň goýun daş boldy. Şonu ýalan toýlara gidip görüldi. Maşynyň içine ýatyp durýar diýen Allah. Indi gowalar hiç esre de özenme ýok. Esret uçurlamız hemme yerde aeroportlarım köpelli. Orada mı? Onun avtoloğda gidecek diýende de şuun kerkide olup ertedim toyun Uşkuda diýsem ona da gulyal oklawyal ýollar bar. Muň üçin hem uğradyň bardyň diýenmi tezene? Mesele ýok. Fursatdan peýdalanyp şeýle esretli zamanamyz üçin oklawyal ýollarymyz üçin arasda pek asmamyz üçin milli liderimiz Kahraman arkadağı kahraman serdarımıza köp sağ olsun aýdýas. İkinji aýdymyny hawa diýen, onuň oglanlary bilen häzir bulan pikirini men diňläp ondan soň netijemi aýtjak. Men birinji aýdymyna ýok diýen, ikinji aýdymyna da hawa diýen. Yani kadar edil Nur'un hormatyny men bor diýen sebäbi At gowaryan adamlar kanadyr. Ters düşünürler. Men adamlar üçin de özümler lişni öz ýüregimden Nurjanyň hormatyna bar diýen. Ýöne inni beýt sylamadlyk etseň bolýan däldir enim. Bir bolýaba, bir ýokba. Inni pikirler Pärwan Halipa bilen Espiter'de galdy. Awa. Nurjan Bey Kalipada şu Döwran Halipa dogry aýtdylar enim. Senem bir beýga adamyň ýolundan aýdýan beýga adamy ýatlap beýga adama hormat edip aýdym düzüp gelipsiň tuwalama. Şonu aýdym. Zatlaryň gözüňde tutýar sawa Nurjanyň hormatyny menem ýanky Döwranjanyň pikirine dara ýoksa birinji aýdym äsker men aýtdym. Sağdan mana şuňadyr Ýulduz Usmanowaň sağdy da. Ýulduz Usmanowa da bizi başlatyn ahir goňşy döwlet de ödümizin käl kabul edýär. Ýöne hat öz başyna bir hiň tapan bolsaň hat gowy bolardy olam. Aýdym gowy. Ýöne ýanky ýaly. Süleyman näme diýär? Pärwan Halipa sen näme diýdiň? Menem diýdim ýanky Döwran Halipaň diýşýär Nurjanyň hormatyna diýdi. Ýoksa birinji aýdym çyny bilen aýtmady, äsker men aýtdy. Senem pikirini ködäjekmi Halipaň hormaty? Yo, men diýýän şoň üçin birinji ýazýan Halipalar men diýjekdim öňünden diýýärdi. Yüzlöy diýip ýazdım. Ýöne ikinji aýdym diňledim. Nur Halipaň şagirtleri käne men pikirim şulaydymy haýyş ederlermi kä diýen. Gatgowdy diýipdir. Hemme şagirtler aýdarmy kä diýen şulaydymy. Nişi ikinji aýdym üçin men ýumşadym. Ödüm gowy ýerine ýetirdi. Ikinjini jogapkärli ýerine ýetirdi. Şu füýrenip. Sen Halipaň hormatyny geçirirler şu an. Düşündirilmi? Ama bäsleşýäňden hem habar algyn. Ýaman goýdan oglanlar bardyr taýan ýyl ondan bara. Jim, sen ulrak olana çağa bolsa başga bir metaýat özüňe de diýdim ha. Şu bäsleşýän içine iň gowşak sen diýdim. Belki iň fanat köp sensiň. Ýöne şeýle alanda olan aýdýan aýdymlar, has agyr aýdymlar aýdýarlar, düşündirilmi? Olan barýan ýerleri zatlary has düpli başga oýlar esip durdy. Şoň üçin azyk nemerak bol. Men türgüleşdim. Ýolundan aýtma öwreň ýoldan, ýöne gowudyp ýerine ýetirip erbetden men bolýan gaýdym birinji aýdym. Yo, ýanky beýlik çağalar bar ha. Bu innik çykjaklar. Men görüyorna ýaşlary deredende, ukuyuny deredende, şonça toýa gidip gelem. Nemede ýaşan bir zat bar düşünýän. O barmaly ýerleri bar da, soňadan aňyr başyna bir ýerde barmaly ýerleri bolsa baryp aýdýan aýdymlaram, aýdymçylaram bar.
Ýöne halkyň ýüreginde ýaşaýan adamlar var da şeýärmi? Bir ýerde neme geçirilýär ýa-da bir minut wagtyňyzy alaýyn. Pianistlaryň ýarşy bolýar diýär. Burdan hep berjekde pianistlaryň ýarşy bolýar bolen. Plany gat adyn ulal diýerler da at gazanyp näme diýip çykýar da pianinoda 10 barmagyna iýe diýär pianinony. Iýe onuň ýa-da Allah goturanlaryň diýär. Ayar trago ulun el sarpya diýär da şeýle. Onuň ýene bir ýerden tutýarlar diýär. Ay plany witkoş reklamada ýok, plany diýär da gelip de ýekece notanı masya diýär. Dyň edip tonikany bolyn. Onu wezal ýerinden turup el sarpyp dur diýär da. Bu näme beýle diýse bara, ýankyn gözlýän adyny tapdy diýär. O ýekece notada. Şeýärmi? Nur şonu ýaly adamlaryň ýüregini tapan oglan. Şeýärmi? Onuň aýdymary ýürek adamlaryň ýüregini ýaşaýar. Şeýärmi? Onuň gaýnatma gerekdir. Ýene de gerek. Ol her zadyň öz ýeri bardyr, gaýnatmalymış diýdi. Gaty gaýnatsaň olam artyk mazam boldy gowy. Nahara köp duýdatylan ýaly bolýar da. Doňdan pelwan. Her zadyň öz ýerlikli jetmenler käbir aýdam gaýnatman gönjü daýsaň owadan esas ýürekden aýdyp ýüreg geltmeliler şonu. Şu at şun çykyşy birinji sannak çykyşy aldy alla. Biraz var aýny var, bu nara toýy da bolarlar, ýetler bol nara. Yıldız kesenne degip başladı. Yo, ona aýranyň yıldız kesel gowlat deldir. Onu tağını geçirdiğe yapma Halife. Geçiriyapmın ki tapqıra. Bolu çıkınca nendike qatı bek tayından bir zanip geçtik. Yürek bilen aydarsın. O nefip bolsa ha qovaydınlara qaraşya. Tağını aqtalardı bu diye. Yarcıyınca. Baştına. 12.000 kilometrden Kanada dütküye. Yönü Jemoyl yağının keyfiyeti kili ütkümeye. Dini bir içki bazarda değil, dünya bazarlarının ulluqan isleyi bilen alıyorlar. Şu zavodda buyup yetişteler, alıp yetişerler. Ölümçülüğü başlarında bir yıl olanına qaramazdan eyyem yağın 14 görünüşünü öndürüyor. Bir ayın devamını 1200 tonla yağ öndürüyor. Dini bir hafta uluğa değişi yağlar değil, eysem kompresör, hemen gidravlika yağ. Oraya men sözünü deyip bilemem. Abalar orta yağını öndürtürler. Jemoyl yağını islan hafta uluğunda koyup bilýäňiz. Gymmat maşylar ökmän, gymmat yağ koymalym kadýadım. Inni Jemoyl'a duşup şol gymmat yağın kilini arzanca bakadan alıp bolýar. Gahrman arkadağımız. Arkadağı gahrman ferdarımız telekeçilere ulu şertleri öğretip berýär. Şol şertlerden peýdalanıp geljege miras husus kärhanasam döwrümizde münasip iş görkezýär. Geljege miras, geljege anam. Salam hormatly emin agdalar. Men Dürdäne Joraýewa, men müňden beri bätleşigini ikinji tapgyrna türkmeniň goşa tary bolan Dutar Saduralyny türkmen halk aýdymy, nowul ýen aýdymy getirdim. Başardygymdan ýerine ýetirip bereň. Ýür. Allah'dan diler bir kömür koşuldu.
ah kuşum başım vurman tedegilin nula başım vurman tedegilin nula Dutar sağdurlarla aytmayttın. Sağ ol. İlki bilen sözü Pehlivan Hamrat söýeriz. Ol goja senetkar babagammaryň mehri ihlasyndan dören dutarym. Bak. Jadal uralla jigim Canbay. Türkmeniň halkaýdyny owulaýdym ýerine ýetirdiň. Ahal hasaba boýunça ahal ýolundan aýtdyň. Töleme hemme perde girişine ahili, yokorsuna ahili, pesine ahili. Halipa görünemeň diýen özüňe. Kim halipalyk etdi? Çar Oraz Mehmetov. Bunu düşün. Hasap doğru olup bir yerine yetirilsem bolmaly ýaly bolan halipa sözüm ýokly diýere goýar bilýän. Yok, söz yok. Pelwan ýöne kimi dinleýän adyanan wagtlardan? Turdan. Leyla Begnazarwan. Ha, şeýle direm öýtdim. Tawda Anna Muradovanam dinleýänmi? On düňä ýöne öýden aşalym edýän keniň. Şoň gyýdy mene başda familiýam sorajak boldum bola. No ýöne durdana diýip ýalgyda familiýaň näme diýen? Çoraýo. Çoraýo. Beýleki ýollaram dinleýänmi? Mariol dinleýän. Sal. Ýöne bu aňyratyna ýetirip aýtdylar hemme zat bolmaly ýaly. Ay, öz ýaşyna görä, öz ukuyuna görä. 17 ýaşyndan jimten? 15. 15 ýaş bolsa. Gaynawjyklaryna ýerlerine goýup. Süleymanov ne berdi ýazypdyrda 4 däne dutardy dogry lezzetli. Öz pikirimde sizden soň aýtmaly bolan soň öňünden ýazyp goýaýmasaň onuň. Dogry diýe lezzetli ýa-da. Bolýaly arny rep goşdugym gelişer zat diýmese bolýaly. Yok, käbir başlaýara eýýem lezzet alyp başlaýan. Ýalňysyny gözläňek, ýalňys ýokdur, eýýem düşnükli, dogurjadygy. Bulaydım o. Men ahal ýolundan aýtjak bolsaň, hukman gyzagam bolanmyn, bolýarmy? Bolýar. Gyzyp gyzakdy ahal ýoluny gözüne getirmek mümkin näl. Döwran sapar siz näme diýär? Men bolýar diýen. Maraldur diýersiz. Menem bolýar. Pehliwan Halipa. Bizem bolýar diýär, ýöne inniki ýaş hukman gyzak alyn ýanyňa. Bolýarmy? Eger ahal ýolundan aýtjak bolsaň, hukman gyzak alyn ýanyňa. Ene 3 san bolýar diýär Süleýmanada. Ene bol ýa. Oka bolýam gerekmi? Oka koýar. Kän bolýar, Bolýar. Üstünlük jigim. Sağ olun.
ana dürdäne jigibden şeýdip netibedenden öz milli saat guralymyz tutar bilen bilelikdi gowaýdym bilen inni kitaplara geçdi. Iň fizi ardawlar bilen el sarpışma dürdäne jigibden. Ýörjigim. Salam aleykum mehman tomşaçylar. Ben mäňde mawy ekran ýoluna hoş gördüm. Ýaşy Gusunov maňa bäsleşikde iň dogumly çağalaryň berdi. Şonuň üçin men hiç hili aldyramal däl. Bu bäsleşik men ömrümde ýatdan çykmajak günler. Müňden birde 1800'den gowrak çağa Assalamu aleykum hormat halipalar. Rahmet. Şu adam sözün bölüp dur da eşine hayran alana çağa. Wa aleykum assalam. İň bir dogumly aldyramak diýen zadyň hiç şun dünýäsinde şun organizminde ýok ki Allah şolat. Aldyramak diýen düme. Şeýle dogumly. Şu näle adalar? Gowy. Ben 300 kadýam ýöne ýagdaýlar gowmy diýen bäh bana. Özüm ýanky çopan ýolundan täşýal aýdyara Nigmatxan Uliýew. Şoň klassdaşym Musaýefi jan ýalam dosty. Musaýev iki bilet jan ýajak dost. Öylemi? Şoň ýaňdygmadan giden barıp düşen maşinany şo maşiny minip bugaýdyp durýarşy. Öylemi? Daşyna urýara wa seni. Te bir ýere gatnaýanmy şu nimeden daşary? Aydın sadan daşa bir da gatnaýanmy? Oo. Näme gatnaýan? Ay boş wagtlam futbol oýnaýan. Başka? Aýdym işleýän. Karate ya taekwondo da. Ya yengil atletika da. Oo. Gerek de hatta. Bakşada da yengil atletika. Ýan gaýtmak ama ýen etkiden birinji alyp gaýtdym. Ha, tuweleme çapak salalyň. Nämeden birinji ýeralym diýen? Ilgamaktan. Ilgamaktan. Yengil atletika. Ilgamaktan de birinji al, nire boýunça birinji alyň? İtirap boýunça. Bakşylykdan da sar ilgaýan. Ey boş wagtlam. Olga gorkod bir diýämi o berde? Ha, yo. Aydym aýtsan gerek da çygym. Arasynda ilgamaly ýerleňem bolýar. Yo. Gerek da adam. Malades. Benim nemede gatylygandardym o mektepde. Mektepde mi ya, toylarda mı? Nemejigim toylarda da aranda ilgamaly bolýar o. Ýöne mektepde hakykatdan o kiçiräjik nemejiklerim zatdan bar, gramata zat bar, dazarta ýene de. Dıhanyata goý bolýar-da, bilýärmi? Ya galiba sizin ilgan ýerler bolmy ya. Ilga kelip de şunu. Şu adam ilga Mena ýörek geldim. Öyle. Ya deme, Süleyman sen ilgan ýerler bolum senin aýt. Yo. Näme seňiz men diýen gowrat etdi. Ha, näme? Gaçyp ýöne ilgap öwrenmeli, maňa gerek şo. Bedrenjan haýsaýdym getirdiň. Ömrüm diýen aýdym getirdim. Yıllarım? Yıllarymmy? Ömrüm. Kakajan Nuriýewiň aýdymmy? Ömrüm. Şu wagt ýerine ýetiren bagçlar on ahyňyny aýdan okda bilen. Körümeňde sıkbalym yüzlenýän saňa od içinde kuledip köýdürme ömrüm. Tümlükden ýadadım çykaraýdaňa. Şeýdi aýdýar öldü. At-tadir amanadım kısmen algın nipo. Ana. Bu stili var da. Käy yaptıranyarlar bir hal ýapaly aýdmaýsa. O. Emetme ýadatmalyňdan. O ýadatmaly o. Yüzlenýän saňa o düşünni kuledip kuýdurma ömrüm. Tümlükden ýadadım çykaraýdaňa wagtyn dönüň meni öldürme ömrüm. Tümlükden ýadadım çykaraýdaňa wagtyn dönüň meni öldürme ömrüm. Sallansak diraladyň bagtymy, ýykmaýda namyz arly tagtymy. Ýeli
Yelken savurdum acab vaqtimi inne bir sergezan gizdirme ömrüm Yelken savurdum acab vaqtimi inne bir sergezan gizdirme ömrüm Yaşlığımdan yitim uyup ıncıttın kalbim Aklım yitken yali yitirdim savrım Atta diyer aman adım kösemen algın Yaram köptür ağrıyım sızlarıma ömrüm Atta diyer aman adım kösemen algın Yaram köptür ağrıyım sızlarıma ömrüm Inne bir sergezan gizdirme ömrüm Vaqtının meni öldürme ömrüm Sügümizin aydımını dinlediniz. Inni final wagtyndan öň aýtmalymy ýa-da inni kitaplarda da aýtmalymy? Söz sizden. Maral Durdyba. Berwan aýdar. Maral Durdyba. Şulaýdym, hemmemiz üçin deň aýdym. Yeni yarım ton yokordan aýdyp bilýän şunu. Ağdymda suat. Näme tanamyz meni şu var? Fadiýa sorlan aýdyp bilýän mysal üçin. Ya beýik gormy? Kademingde sıkbalım yüzlenyen sana o düçünlü küledip Yok Kademingde sıkbalım yüzlenyen sana o düçünlü küledip Kuydurma ömrüm Durcugayım Tümlükten Bolaydım aslında var çağan aydıma derler onu var duymalla bir ömür koran adam olmasa var. Jahanım masum qoydypdyr bolaydım men dinledim de. Yani qoydım da. Jahanım qoydypdyr şulaydım yani. Halifanda dinlen bul var antek onlar ala ködümüňde şyk balym näme köýdürüm ömrüm olar zatlary duýaranda ýaşyndan ularaýdym diýärmi? Ýaşyndan ularaýdym da olaydım var bulaydım. Başgaýdym başgaýdym näme daýerler görüp. Bulaydım muňaýdym daýerler ýaşyndan var. Jemcan başgaýdym etme ola. Ay halkaydımlar ama şeylerden dolancan halkaydımlar ana Beýalwan Halipa gaty dogry berildi. Kiçiň aýdymy däl. Gaty dogry berildi. Ol şeýle bolma halkaydymlar bara. Öňden aýdyryp berilmezden köpsiniň ganyna ýüregine. Men bunu näme garaşdyrýan? Bulaydım. Kagzan Halipaň ödümini ýokortondan aýdýar bilýärmi? Onuň şonu gulok şonu gananna. Yok, gep tonu da däl, petsen aýdany däl kizen gyýryp aýtmadan. Ne gyzyklanýanym şoň üçin ýene bir ýarym ton. Petrak ýerine biraz demerek gördüň gerek bar ýany ýerlerini. Aslında var şulaydım. Gelişmeýänler däl şoňa dogry aýtdy. Başga näme aýdym bilýän. Tamam, ýolunyň geçenine de näme aýdym? Adamda. Ay, anay, maň pikirini ütködeninden mara emailleri ütködeni gaňsa da. Gaty durýar şu aýdymynda öýdi. Şeýle durýar eke düýtülýär. Ha, şeýse gaýdarlar. Bedirgen jan, han bir halkaýdym aýdýan boldy. Tansavalnaýdym. Yok, halkaýdym. Halkaýdym da. Men halkaýdym da. Sen geçen tapar halkaýdym. Tansavalnaýsa da bara gelişýän aýdym aýdaýtyn, aýdasy gelen aýdym näýsin? Böyle. Bolmaýan belwan. Öz aýdasy. Onum. Ya sesiniň näme diýändi bilesim. Men geçenine de bardyň dämeýsen. Bar. Bardyňa geçenine de aýdany ýadyňa şorakmy? Bardy. 5-nji tapyrda aýtdy da 5-njim 4-nji tapda aýtdy. 5-demi? 5-de aýtdym. Bir halkaýdym ýok beranam. Halkaýdym. Bole aýdasyň gelen öz aýdasyň gelen aýdym näýsen o. Bir gün zahir çağı çıktım ziranan Sahirde bir mahigi tavan göründüm Bakıgana min
tuhav var yağar firana ay cemalım bana hav sual göründü gözü kara kaşığı kemal göründü. Görýän mi? Görýän oňaryan zaýdymyny? Gowy dy diýadar o. Oňaryan zaýdym diýen gaýdym gelişmet diýen ama. Süleyman, sen Erence maslahat berýän mami, dawa şulaydy mal-malmyny alaly ya. Aýdar ya, şuna diýen soň eýdenak diýer, öz diýenli diýer. Katı doğumlu oğlum be. Ben gowaryan şu şikayetim. Oyuna diýe gerek. Beýle däle. Şikayetin gowaryan men aslında özüm düşünýärlik. Doğumly, onun bir öz diýerlik şeýle doğumladım men gowaryan. Şeýler şonýalrak görürsün gelýän olaýmasyn o ýaşka sen. Onya gatonýalam dä olaýmasyn. Näle olanlar Pelwan. Sen sordy oray. Yo yankı doğumlu diýende birinji gedek studiýa geldi. Olam castingga geldi. Aýny bir çağalar alzyrap durlar, adet durlar. Ablab normal gitdi. Akşam saat 12'de maňa zaňa diýäbe. Ay ağam men 4-nji gruppaň fikrinje goýupsyň bir öňürek füýür bolmaýamay men diýip saňa diýär. Yo, diýişini aýtsana, öz diýişini aýtsana. Zeýdäýne. Ay ağam meni 4-nji gruppaň fikrinje goýupsyň füýür bolmaýamay öňürek diýär. Ha. Ene. Doğum şondan bilýän mi oglanyň? Tölemem. Mene gowaryan. Ikinji aýdym gowaýtda Galipa. Hawa. Ikinji aýdym gowaýtdy. Ya birincinem gowaýtdy da ýöne biraz tonu gelmedi adyç. O tonu gawat gelmedimi? Ýok, bulaýdym duýup bilmediler. Dogry aýtmalylar, olaýdym duýmaýan var. Biraz ömür görmeliler. Finalla görýäňizmi özüňiz? Bam şu finalla gözüňizde gelýärmi? Pol final mi, final mi? Yarım final. Men yarım finalam diýjek. Yarım final mi? Yarım final mi? Finalam diýmel bir. Yarım finalla 20 çağan arasynda görýäňizmi şunu? Mena görýän. 20 çağan arasynda bolsa, 20 çağan arasynda bolsa görüp bolýar. Ýok, polny finalda görürsiň. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Ne görmäne geljekmi näme final? Şeýlelikde Pelwan Galipa sen pikir. Yaman o aýdan aýdymçylara bar görýän beýleklerim diňleýänmi? Oo. Bederencan aýdym men özüň saýlap şulaýdym aýdaýyn aýdyp aýdaýanmy? Hiç maslahat ýok ýanyňda. Abdullah Ýanoğluýew maslahatçym Halipa. Kim? Kiçiligimden Abdullah Ýanoğluýew. Abdulaziz Ýanoğluýew dordam. Oo. Indi şeýlelikde Pelwan Galipa senin pikiriňiz bir agazdan. Gönlüm 50-50'de durda ýaşy. Onu sen Espiterim berdi da diýär. Siz bolýar diýeniz dedi. Sebäbi men bäs ýaşlaryny bilýän ýaşa. Onuň ýa-me biziň ahyrky sanlaryna gezip berse. Hawa, final var onu. Final var da janos. Onuň bir tarapdan alsaň bir ýyl aýdym saýla bilmänlerini gördüň, ikinji aýdym göwneden aýdym aýtdyp bolýan gelişip çykdy urda sesine. Inni aýdym ýok. Inni siz şuwat maraldyr diýip ýok diýe. Yo, men ýok diýemok. Men hawa diýen. Maraldyr diýip. He? Doganyň oglumy? Ýok. Panamak çagany. Şeýlerde jigim sen Pelwan Galipa netijaňy berän. Kämilleşerýär. Menem bolýa diýen ýöne innikide injan ýaman berkçe durgun. Bom bergen jan. Bolýa. Sungat köpünkidir. Şonçu köpüň gözü bilen seredip, köpüň maslahaty bilen çykarsan gowar. Men öz pikirimi aýtjak, kimsiz däl, kämillär ýerine ýetirşi. Men öz pikirim. Bir arkaýyn ýanky bundan öňküler ýalyk lezzet aly bilmedim da, ýalyňysy görnüp dur, eşitilip dur da, men pikirim. Onum Halipalan öz çötsün ýöne ondan aňyrda bilmedim da, şu bolsa ondan aňyrda hiç zat görnenok bolaglar. Onu emin ağdalamydyň, awa 3 gowwasy bilen bedirgen zan inni kitaplara geçýän jigim ýöne eminimiziň Halipalan berliklerini gaty bek ýadynda sakly gaty bek taýyndan biz sana inni kitaplarda garaşýar. Kimmäňde salam. Eziz ýyllşlar, mehriban dostlar. Durmuş bir owadan zat. Ýöne şol owadan durmuşda ýaşamak üçin arasçylyk düzgünlerine berja etmeli.
hemme zat öz elimizde. Egerde biz owadan durmuşda ýaşamak isleýän bolsak, onu daş töweregi arasynda saklaýar. Sebäbi daş töweregi hapalayan adamyň ýüregim arasynda däldir. Owadan ýurdumyzda mehriban, gahrman arkadağymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen halkymyzyň owadan işretli ýaşamak üçin beýik binalar, oklaw ýaly owadan ajaýypdan ajaýyp ýollar guruldy. Ata-babalarymyzyň gadymdan gelýän arzulary amala aşyryldy. Innediňe bir de begenip, gurulan hemme zatlaryň gadyryny bilip, olary arasynda saklamak galýa. Ýöne gynansak da käbirimiz. Şol owadan durmuşyň gadyryny bilmäni. Ýöneki arasdaçylyk duýgularyny berjä etmän. Daş töwerege ziyan ýetirýär. Bu gedekki video ýazgymyz siziň göwrüňizi açmak üçin däl, siziň gözüňizi açmak üçin ýazgy edildi. Bu video ýazga tomoşa ediň, hemde netije çykaryň. Köçän süpürýänem ejen ýaly adamdyr. Eger sen şonu fiýlamaýan bolsaň, diýmek ejeňem fiýlan oksun. Zyň oglum, zyň. Özler aýrarlar. Egerde sen sagaňa şolaryň terbiýe berip bilýän bolsaň, onu diýmek ilki bilen sen özüňe terbiýe bermek gerek. Durmuşda bir hasap zat ýokdur. Her edenin özüňe gaýdyp gelir. Sebäbi şu zibil bilen sen hemme eden sowaplaryny köçärdiňansyň. Goýşy wize şekilläki hadisalar size durmuşda hemişelik sapak bolsun. Şu ýalgydaky hadiselere parksyz garamaly. Sebäbi siz arasy durmuşyň gadyryny bilmeseňiz, onu durmuşam sizi ýalkamaz. Egerde sen özgelere görelle boljak bolsaň, onu ilki bilen özüňden başla. Daş töweregi arasynda saklamak her birimiziň borjumyzdyr. Owadan ýurdumyzda, owadan durmuşda, owadan ýaşaly. Assalamu alaikum, men Musa Halbayev. Hemme bäsleşleme üstünlük arzu eder. Bize şu mümkünçilikleri döret berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sawatlyny aýdýar. Häzir men üçin garaşylan pursat. Efit bolsa garaşylan netijäni görkezeriz. Söyle Musa canıma o çiğit bolup tura. Kakasını izin etip barya. Boy sirati. Assalamu alaikum, hormatly alypalar we speaker. Aleyküm assalam. Muzacan, ta innämi? Nastroýenya da gowy. Şeýlemi? Allyň etdim. Muradı böyle akar gider kardeş, muradı böyle, muradı böyle. Ben derdimi felekten sordum,
felek dedi kardeş bu derdin muradı böyle, muradı böyle ya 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 ya. Gülüydüm kardeş fidan oldum el kahrini kardeş el kahrini gene bugün yudan oldum ay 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 gündüzler hayalımda geceler geceler şirin uykumdan oldum libine ay ay şirin uykumdan oldum ay ay ay. Nereye gideyim ben dertsiyem derdimi kime deyim nasıl edeyim ben Diyarbakır yoluna le Diyarbakır yoluna koy gözümün yaşına le doydum düştüm toruna bu sevdalar boşuna le bu sevdalar boşuna delalım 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 bu sevdalar boşuna le bu sevdalar boşuna delalım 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 delalım. Vererek sunlarına bak gözümün yaşına hele bak gözümün yaşına bu sevdalar boşuna hele bu sevdalar boşuna delalım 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 bu sevdalar boşuna hele bu sevdalar boşuna delalım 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 delalım. Muzacan kiçira konsert berdi şu atla ya. Hedilettik. Ana bizim tölegimizi ha Ölbercek bakamıdır endertla. Böyle. Çağı tayinlikli gelse göreyim gepim yok. Yok aslında bunlar ödi aslında tayinlikli gelmen. Kimin mikrofonu yaptı? Hem onlar. Eşitliyor mu? Nem aslında var tayinlikli gelmen odal tayinlay bulu var tayar bağışlay bulu pelvan. Sunu umum halklan dili de. Sunu düşün serhedem yok, sunu düşün dilem yok. Ondan Allah nasip olsa bir manglayınızda bir komşu devletler, Avrupa, onun anırları, Atlantika'nın anırları bir manglayınızda bar olsunlar Allah can. Sunu doğrundan güzel şahan uğradan da bir 100 ton olacak şaha derler. Türk devlet olsun, Avrupa devleti olsun. Ağır. Türkmenin baydağını kaldırabilecek çağlar da. Ay marala ablar yalaydım aşığı. Ağla ver ya. Tayin çağı da karat gül ya. Tayin çağı. Profesyonelna etet aydım. Dine bir gaderle aparat tapıp toyuru dörmella. Koyun koşumuz kan tapınyan.
grup ediyen. Yo, hayti yurdun sahnasına çıkaranda da yüzün kadarcık çağa derben. Kadarcık çağa. Ene şey etmeli, men pikirime. Gon gelin söz yok, gurrun yok. Mena gat haladım. Durşuna lezzet yazdım hazır. Näme diýseler. Durşuna lezzet söz yok. Lezzet aldım, keyif aldım da. Süleyman bidem gowda da gow diýmen çalışýar. Ýöne bular has senden aýratyldygy. O tarafını görecek bolýar. O tarafını çıkaracak bolýar. Sen inçe yerine teretmeli. Sunugodun öýüdi bir inçe. Ya sen bolýar ýok diýen da dogry. Ýürek motorda turmady. Bizni geçen gedeki dinlenlemede var da arasında şolardan var bir da çıkacak mı çıkmayacak mı ahir onu bir nime çek bolýar, ýoňa çıkarjak bolýar. Şonu gözetme dalýar. Ene ýazdyr Musa Halbayev durşuna lezzet söz yok. Duet haýyş etmeli. Ya duetem edersin etip bolsa. Yo aslında seyretsen özlerese müňden biri gatnaşýarlar. Köpüsi bilen duet edesim gelýär. Şeýlemi? Ýöne entek bäsleşigi bolsalar, soň nesip bolsa. Täze aýdym ma diýes Peter. Şu aýdymda diýär müňden biri agdak geçdim diýär. Näme diýdin diýen? Ya entek çykmaka aýtma. Yo aýda ýöne şeýle aýt goýjak gal. Ýöne waspedeňde deňeşdirilýär bir zadan gyýda diýdim entek o garalamalaý. Senden gözüm aýyr bilemek sen müňden mir diýdim däre. İki manisi var da. Ha. Ya gowurlya da müňden mir gepleşigi adamlar içinde de gaty gowurlya gözün aýyr bilen aklar da. Öýde kadüden soňlaýsan bilen. Öýe barmaly halifa durawar. Pawlan halipasy näme diýär? Meni bolýar diýen. Aralar diýär. Ýok diýip bolmaýar. Ýüregim bitgetdi gaýp. Ýok diýenim bilen ümitken zat ýok da. Imzany üstüne gardy edýär. Menem bolýar diýär. Ozajan. Ýoluň ak bolsun diýim. Mındanım indik sapar hat hayran kaldırman araşa. Taman ödedim. Ene Musa şeyde ya ha gelli işin etti gitti. Duran Ali Baydar alın gittin diye şoğlu da. Yani Musa seyretsen Gatogowa idyanına birinci sanada şu sanada öýem öwrençdiler. Şoň üçin bundan bir ütköşük zat getirmesen täze gaty gallardyň. Gaty gallardyň. Şoň birinci şey diýem. Awa şu adam ütköşük zat etdiň. Üçüncüde sen eýem bundan ütköşük etmesen eýem kärda da garşýarlar senden. Nesip bolsun. Senin ilk sapar gene burada gen kaldırmalar. O varyantlarken biri gelmesen hem gen kaldırdın den. Şeyle de geçýärler diýipmi? Ora diýapmyň? Halipalar ora diýapmy? Sınıflar ha. Hemme topormyzyň adyndan üstünlük ardy edip inni kitap gyrdy mutawazany ýene görýär diýip boldy. Ýerjigide. Mehman dostlar, hormatly Aydym Saat söýjileri, ine şunuň bilenem müňden biriniň ikinji tapgyrynyň ýene biri tamam bolup barýar. Halipalar bir wagt aýryp bize geleniňiz üçin saglamyzy adalatly baha bereniňiz üçin bizim topormyzyň adyndan tüýsürekden minnetdardyrys. Ýaşym, söz senden. Bäsleşikde çağalarym her sapar gen alır ya. Awa. Onuň ýöne emin adalamy. Şol zanam her sapar mihmanymyzam hasam gen alır ya da. Näçerek şu çağaň iň bir gow tarapyndan şeýlece vehinden bir şeýlece tapaw tapsalar çekip bolýar. Şu inçejik sunuwatyn çekip köpçülüge ýaýjak bolýarlar da. Şoň üçin hem köp sag bolun. Ihlasyňyzy gaýgyrmany berýän bahalaryň üçin ýeňil bolmadyk işiniz diýler ha. Hakykatan ýeňil bolmadyk işiniz we ondan meýle şol bir ulakan ýürek goýup ihlas goýup şol sanada mähir bilen seredip bahana berýän üçin minnetdarlyk bildirýäs. Sede tilak gelen üçin sag bol. Pawlan Halipa bäsleşiň bir sanyny diýipdi. Adam şeýle bolsa wagt bir ýetişkele gonçojuklar, bular bal bolaýar, gülçagaçlar, bular bal bolaýsa, ana hakykatdan şu biziň gelejegimiz çağajyklar biz şeýle gowja çağalar, gowja ütköşük sunugaty bilen tomaşaçylarymyzy begendirýärler, gen aldyrýarlar. Şoýrak zekili çağalarym gulwatarymyzda köp bolsun. Şeýle zekili çağalaryň dörmek üçin hem ýurdun paragatly gerek, asudaly gerek. Asudalyň bar ýerine aýdym bar, saz bar diýipdiň ha, bir adam şeýle bolsa. Oy bizi şeýle eşretli asuda paragat döwür bilen öň alyp barýan milli liderimiz
Gahrman arkadağımıza arkadağlı gahrman serdarımıza köp sağ bolsun aýdýas. Canlar sağ bolsun, ömürler uzak bolsun. Ine şunun bilen müňden biriniň ikinji tapgyryň ýene ortany tamam boldy. Şeýle gow günlerde gow habarlar bilen birek begendirmek mende netip etdim. Hoş, sağ olun.